Eybem aradaysam men kiçiliğimden beri tansa görýärdim. Tansa da howasym artyp tans topary göredesim geldi. Şeýdibem dens boş tans toparyny göretdim. Dens boş toparyň içinde Arsenal berden bardy. Ýöne bu toparyň içinde Arsenal berdi taýlan galdylar. Galan oglanlar öýdüşi bilen başagay. Hoşumy datan. Onun oglanlar bilen maslahat edip bir aýdym ýap görelim diýip etdik. Şeýdibem gel aýdymy ýap. Tuğulma yaşlarım o karşı alansan kuvvetimiz ondan beter arttı. Anne görsünüz yani bet sizin önünüzde. Yine sizin yer çalışanlar var. Böyle. Temizlemede lan